Pakistan umumy bahasy 8 milliard dollarlyk Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasynyň öz şäginden geçýän bölüginiň guruluşyna badylygy berilmeden odul Türkmenistanyň gazyň bahasyna täzeden seredilmegini soraýar diýip Pakistanyň The News neşri habar berýär. Biz gaz geçirjiniň Pakistanyň geçýän bölügine girişilmeginden odul gazyň bahasynyň arzanlandyrmagy boýunça gepleşik geçirmegi sorap Türkmenistanyň häkimetlerine 5 ay mundan odul hat ýazdyk diýip Pakistanyň ýokary derejeli energiýa resmisi The News neşrine aýtdy. Beýleki bir ýokary derejeli Pakistanyň hökümet resmisi The News neşrine beren gurrungyny Türkmen wekiliýetiniň 17-nji iýuny Pakistana sapar etjekdigini, iýunyň aýagynda bolsa gazyň bahasyna täzeden seretmek üçin Türkmen gaz kompaniýasynyň Pakistana öz wekillerini uğratjokdygyny aýdypdyr. 14-nji iýunda Azatlyk radiosu topuk bilen bagly Pakistan metbuatyna çykan habar boýunça Beýik Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa boýunça lektory Lukan Cheski bilen gurrundaş boldy. Meniň pikirimçe topuk bilen bagly bu soňky waka ýynjylyksızlandyrjydyr. Bu gaz geçirjiden iýerilmeli gazyň 90%-ni Pakistan we Hindistan satyn alýar. Pakistan umumy gazyň 45-46% töweregini isleg bildirýär. Bahalar boýunça geçirilýän islenlik gurrun gaz geçirjiniň girdejililigini pese gaçyrýar. Pakistan gazy has ardan bahadan aljak bolýandyr. Şol nukdaý nazardan bahalara täzeden seredilmegi boýunça bu soňky waka topuk proýektiniň amala aşyrylmak ähtimallygyny we mümkinçiliklerini hassa soragy astyna alýar diýip Ancheski aýtdy.